Biren etjek işimiz tevekkeltu alallah delin her işte. Allah tevekkül etsek hemme adımız bol gitmeli, hemme adımız. Birer adamlar aytjak itikap otursak billerin malımız galjak. İtikap otursak öýümizde hiçim yok. İtikap otursak bizim awlatlarymız ýaş. İtikap otursak güzeranymız on ýanak mun ýanak ýyny uban bahanypda bolýar. Etmejek adamda da. Endi şol adamlar näme iş etmeli? Tevekkeltu alallah etmeli. Tevekkeltu alallah. Allah tevekkül edin inşallah hiç gepem bolmaz. Bir adam yüreginde cedebeti ba, şowqu ba bolmaly. Ama şowqu cedebe ýok bolsa, ino an bahanalar köp bolýar. Edi bilen ýok, hiç adam hem edi bilmiyor onu. Qara tevekkülün wakyasy gelen Allah'ın bir ýaxşy görýän men dese tevekküle ödün maşk etdi diýär, tevekkül etmeklige. Temrin etdi diýär. Bir o çöle bardy, bir jengele bardy diýär. Şu ýanda ýatyberdi diýär, tevekkül edip Allah'a ýatyberdi. Günde ýiyecek nany gelip tuty, günde ýiyecek işek da tapyl tutumunyň diýär. 3 ýyllap şu meýdanda ýatdy şol adam diýär. 3 ýyllap iýmete, içmete ba Allah'a tevekkül öwrenip oty, tevekküle. Bir gün soň aç boldy bu adam diýär, aç boldy biçara. Gelmedi ýiyecek zady işek zady diýär. Şöyle 3 günläp bu adam aç kaldy. Şoňmul gaýtdy diýär, ol jaýdan biriň öýüne bardy, howlusyny takyrdy etdi işiňne. Men aç ýatyryn. Maga yer ýanak, içer ýanak bir zat beriň. Soňmuňa çykaryp diýär bir adam 3 sanjak nan berdi diýär. 3 sanjak nan. 3 nan alyp gaýtdy. Alyp gaýdandan soň ýoldan bir küçük tadawar boldy diýär. Bir küçük bela tadawar boldy. Şunyan küçük ýygynyň gelýär ki, ýaryp ýajak bolýar küçük. Yan yanına gelen pila bir nandık göberiyor diyor. Şuna anayip bolinca men hile safar ederim. Küçüğüm der onu anayip oluyor diyor. İkilenci yine hem yanına onu nandık koyup ikilenci mertebe yine şol küçük çapalak geldi. Yine ikilenci nanamdıkdı. Bilahire üçlenci nanamdıkdı diyor. Yine yakı küçük bunun yanına çapalak geldi diyor. Hart hartlap yiyecek yanak olup. Onlar yakallarının bende saytı diyor. Ey zalim 3 sancak nan aldım onu men sana verdim. Mun ýanam bir zulüm etmek bolarmy? Indine men ýedimden çapýorsyň sen. Men de berer ýanak nan ýogundy diýip ol ýaky Allah'ın bendesi küçüge geplet diýär. Allah Rabbul İzzet küçüge hem dil berdi diýär şöpilla. Garaň. Allah öz iradesi bilen näme narsan halysy etýär, näme narsany muňa tewejjih edin. Küçük näme diýip diýär? Ey zalim Husain. Zalim senden aňyr etmiyor. 3 ýyllap Allah Rabbul İzzet sana iýmit berdi, içmit berdi. 3 gün jagad aç kaldın. Allah'ın dergahyny goýber gaýdyp merdimiň dergahyna baryp işigin takadyp sen dilekçilik etdiň. Sen uýalmadyňmy şoňa diýdi. Mana men kança wagtdan beri aç ýatyryn eýýamyň işiginde, lekin men hiç eýýamyň işigini goýber başga bir işige baram ýok men diýdi. Sen hudalim Husain ekeniň diýdi. Ana wakynem şol. İtlerde wepa köp bolmaly, itlerde. Göçükdan öýüňizde garaň, göçükdan bir ýere küçüňiz galsa, küçüňiz işiňizi göbermiyor. Durar, haýwan bolsa adam durýar. Indi bu wakyýadan matlap näme musulmanlar? Matlap şol ki tevekkül etmeli Allah Rabbul İzzete. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýar: "Ya eyyuhellezine amenu iza qila lekum infiru fi sabilillahi ithaqaltum alal ard." Musulmanlar wagtki sizlere cihada çıkın diýip aýtsa diýär, Allah üçin sizler yere mahkam agramyňyzy goýýorsyňyz diýär. Çıkara bolmaýar ey, atam galjak, enem galjak, awladym galjak, aýalym galjak. Muny kim getirýär? Şeytan getirýär insanyň ýüregine. Bir adamın itikapy oturjak bolsa hem şeytan walgala taşlıyor mene. Köp walgala taşlıyor. İtikapda oturup näme edeceksen, oturallar otursun sen näme edecek? Ana şeytany ýykdyňmy? Sen kamyab insan bolýarsyň. Şol üçin musulmanlar bu gijeler rahatlyk gije, abadil abad köpür behter gije, kadr gijesi hemişe aziz gije bolmaly. Mana şol inşallah şu gije 26 gün Ramazanymyz we ertin inşallah 27-nji bu gije hem hoş habarlyk iki inşallah hemmeleňiz ibadet edin, taat edin, kadr gijesiniň biri şol bolmaly. Gelýän soň 29-nji gije. Andan soň inşallah billeriň Ramazanyny ihtitamy etmeli. Ana Allah Rabbul İzzet hemmelerimiziň tutan rozalarymyzy, eden ibadetlerimizi, eden taatlarımızı ve beren sadaka fitrelerimizi kabul etsin.